Salam dostlar, men Rowaç. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda esasen okuwçylara, taliplere ve yaş muallimlere peýdaly maslahatlar tapyp bilersiňiz. We ilm, bilim, tehnologiýa dünýäsinden täzelikler ve motivasiýa beriji hikaýalar bu kanalda bolar. Ondan naşar hem top 10 bölümimizi gyzykly peýdaly maglumatlar siz bilen paýlaşarys. Açylyş videomuzy Afrikanyň bir atasözi bilen başlamak isleýän. Onu şeýle diýilýär. Afrikada her gün bir jeren oýanýar we kellesinde ýekeje bir pikir iň çalt ylgaýan ýol bolsun, has çalt ylgamak. Afrikada bir ýolbars oýanýar we onuň hem kellesinde iň haýal ylgaýan jerenden has çalt ylgamak. Isteýorlar sonuň iste jeren bolun, dogan mahaly ylgamalygyňyzy ýatdan çykarman. Durmuş ylgawynyň esasy maksady düýünden çap bolmak. Eger ýolbars bolsaňyz we iň haýal ylgaýan jereni düýün iýen bolsaňyz, buňky üçin has çalt ylgamaly, bolmasa aç çalarsyňyz. Eger jeren bolsaňyz we integem ýaşaýan bolsaňyz, düňkä görä tezliňizi hökman artdyrmaly, bolmasa gezek sizde bolup biler. Ýagny gyskaça ondan, mundan ýa-da muratdan, merdandan, maraldan däl, düýünden çalt bolmak, düýünden güýçli bolmak, düýünden ökde bolmak biziň esas maksadymyz bolar. Açylyş videomuza geçýär şundan ibaret. Top 10 bölümini Türkiýanyň iň gowy 10 üniversitetini görmek isteseňiz, şu taýja bassaňyz. Indiki videolarda görüşýänçe sag bolun.